Mehriban vatandaşlar, eziz adamlar. Eger de siz guruluşuk etmek isleyen bolsaňyz, ya bolmasa öýüňiziň durkun täzelemek, käbirdatlar çalışmak, käbirdatlar boyamak isleýän, ýöne köp wagt bäri şol arzuwda gezip, ýaşap, nireden nädip başlajagyňyzy bilmän ýören bolsaňyz, onda bu videomy siziň üçin. Elbetde guruluşuk diýilende ol öğrençilşirmli iş bolmak bilen, onuň boýagyny bir ýerden, ýokardaky patologlary bir ýerden, ya bolmasa ýere ýazyljak, düşeljek aýratyrlyklaryň ählisini bir ýerden, ondan daşgary hem mebelleri ve şoňa meňeş bir näçe santexniki esbaplary bir ýerlerden gözläp tapmaly. Emma mehribanlar ol beýle däl. Siz ýanky agdan atlanmadyň ählisini seýleşiňiz ýaly Akkaya guruluşykdan tapyp bilersiňiz. Ýörüň ählisi bilen ýakyndan tanış edin. Guruluşuk diýilende biz onu boýawsyz hiç il gözüňmize getirip bilendik. Isle täze bolsun, isle durkun ütketmeli bolsun, biz ökma suratda öz guruluşuk işlemede renk bilen iş çalışmaly. Bu ýerde bolsa biz durly görnüşli emulsiýadyr ähli renkleriň görnüşlerini size ködürleýäs mehribanlar. Has doğrusu ine şu ýerde elbetde belli arkaýynlykda aýdypdylar, hatda Continental brendi şu ýerdäki, ýagny Akkaýanyň öz gönü elinden çykýan öz önüm moddur. Bu ýerde siz gelip islenik ak görnüş bolsun, islenik goňur görnüş bolsun, durly ýagdaýda arkaýyn sewda edip bilersiňiz. Bularyň hili dogusunda da hiç hili sowal ýöze çykmaz. Ol işleri denizden sonra öýüňize ya bolmanna daşary kura bir ýere ýatmak üçin kavrelin gerekmi? Başdyna islenik görnüşli kavrelinler we linoleumlar bu ýerde size el ýeter. Eger de guruluşukçular işlemegini bir azajyk kynçylykly ýagdaý bilen taýlaşdyranda, ýagny aýtygän bolsa mesele dören ýagdaýynda siz näme etmeli? Olara ine şunun ýaly bir näçe ýörüýte dünýä belli brendler tarapyndan öňdürilýän esbaplary satyn alyp bermeli. Ya olmasa şol esbaplar bilen bile çağırmaly. Ýagny olar hem Akkaýda siz Inka, M-Top, Yato, ondan daşgary total ýaly bir näçe brendleriň islenlik görnüşli esbaplaryny amatly we eýleter bahalardan tapyp bilersiňiz. Bu ýerin ikinji gatynda näfileşiňizden ýaly durly görnüşli öý hojalyk esbaplary we döwrwar texnikalaryň ählisi size el ýeterli görnüşde mehriban. Elbetde bularyň ählisi barada gysgaça durup geçmeli, ýöne bugün däl. Ine bu ýerde bolsa mehribanlar, siz durly görnüşli ışık saçan ajaýyp lustralary, şeýle hem mebelleriň giň görnüşlerini özüňiz tinleýän. Ine bu ýerde islenlik ýagdaýda, ýani häli guruluşyk diýdiga, guruluşyk ýerine ýetirenden soň, öýüňiziň durkuny bedenlerden soň içine mebel saýlamaly. Bolan ýagdaýda şonuň ýaly sowaly şu ýerden dogry we dogry jogap tapyp bilýäňiz. Islenlik görnüşli mebeller we islenlik görnüşli lustralar we ondan daşgary hem bedew esbaplary siziň öýüňize hassa gelişip koşan mehriban. Öz howluňyzda ya öz öýüňizde şunun ýaly kapsula isleýäňizmi? Başdyna Akkaýa ýytytyň.
Ya olmasa asma görünüşlü. Mesela oturguşlar bilen stollu oturanızda üstüňizde bir asma görünüşlü ýerite enjam gerekmi? Başdan akkaya yüz tutup bilersiniz. Bu ýere gelenizde mehribanlar siz şu adamlaryň göwnüni görüp bilýäňiz. Çağılaňyzyň, maşgalaňyzyň hem-de özüňiziň. Çünki bu ýerde hem çağılaňyzda hem siziň öýüňizde maşgalaňyzda we hut siziň özüňizde gerekli ähli görünüşli enjamlar ýerite size el yeterli. Çünkü sport görünüşli desalardy, ýa olmasa öý hojalyk esbaplary, ýa olmasa şonuň bilen baglanşykly din jalşawdalary ählisi akkaýada mehriban. Mehriban adamlar, bugünkü ajaýyp videomyzda size ýetirmek isleýänler şulardan ibarat. Hakykatdan bilşime diýaly akkaya guruluş we hojalyk harytlary, şunuň ýaly ajaýyp binadaky ýerleşýän ähli önümleri, ähli hyzmatlary bir video görnüşiň dowamyna ýetirmek mümkinler. Öneger siz isleýän ýagdaýyňyzda öz kommentariýalaryňyzy dowamy gelsin diýip belläň mehribanlar, biz her aýratyn ugur boýunça, ýagny isle tehnika bolsun, isle mebel bolsun, isle guruluş harytlary bolsun, ýörüýte size has giň işleýän video görnüşlerimizi ködürler. Häzirlikçe bolsa siziň bilen hoşlaşýar, hoşlaşmak hak ýörüýte salgysyny nädip gelmeligini we habarlaşmak üçin telefon belgilerini size ýetirýär mehribanlar. Ýene güllerde, ýene videolarymyzda görüşýänçek hoş sag bolun.